Pakistanda kanun çıkarcılar Yemendäki harby hereketleri maslahat etmek üçin parlament ýygynyny geçirdiler. Saud Arabistany Yemendäki şaý Huti fitneçilerine garşy alyp barýan operasiýalar üçin Pakistandan guryer goşunyny uratmagy sorapdy. Pakistan Saud Arabistanynyň güýçli ýarandyr. Emma şol bir wagtyň özünde Pakistan Yemeni öz güýçlerini uğrasa ýurtda methewara dartgyndan güýjemegden alady edýär. Şeýlede Pakistanyň Peşawar şäherine Pasxa dini bayramçylygy münasibetli hristianlar we musulmanlar bir ýere ýygnandylar. Hristianlar Pakistanyň aglawasy musulmanlardan ibaret ilatynyň iki götürümden hem az bölegini emele etdirýär. Geçen ay Pakistanda kilise edilen hüjümde adından 16 hristian helak bolupdy. Bu ýurtdaky islamçy ekstremistler tarapyndan hristianlara garşy edilen iň soňky hüjümdir. Owensanyň paýtagty Kabulda protestçiler fevral aýynda ýurdun gün ortasyndaky 2 awtobusdan alınıp gaçylan 31 adamyň boşadylmagy üçin herekete geçmäge çağırş edip uly bolmadyk protest çäresini geçirdiler. Yerli resmiýetiň berýän maglumatyna görä görüň gidýän wakada ýaragly adamlar awtobusaky aglawasy şaý hadaralaryndan ibaret ýolagçylaryň erkek agdalaryny saklap galyp beýlekleri goýberipdirler. Owensanyň şaý jemgyýetiniň ýokary derejeli lideri 4 aprelde Azatlyk radiosyna veren maglumatynda ýolagçylaryň Islam döwleti adly toparyň söwüşçüler tarapyndan alınıp gaçylandygyny aýtdy. Moldowada 2000 çemet adam paýtagyt Kişinevde geçirilen protestlere gatnaşdylar. 5 aprelde Moldowa oýun ady bilen geçirilen bu protestde demonstrantlar 2009-njy ýylda polisiýanyň anti-kommunist protestçilere garşy eden basyşynda pida bolanlar üçin adalet soralýar. Şeýlede protestçiler ýurtdaky korrupsiýaga garşy çärelerin görülmegi üçin çağırş etdiler. Siz Azatlyk radiosynyň şuň kütädelikleri bilen tanyş boldyňyz.